Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemejäňize salam dostlar. Mene Kanyokullan geldim ve sizin habersız kalma gepleşigimiziň 274. bölümine hoş geldiniz. Geçenki bölümün tesirlerini okudum. Kendimi sorap yazıpsınız ve yine Ceytunur habersız kalmani sen alıp baray diyenler hem bar eken. Yönü habersız kalma gepleşigi men gepleşigim. Şonun için dostlar Ceytunur öz gepleşiklerine yetişsin. Bu gepleşik menki. Yine bir zat belirlep geçeyin. Geçenki bölüm 500'e yakın like alıptır. Bu bölümüm şonça like almasa sizden katırır. Öňünden aýdaýyn. Kliplere başlayan Söhbet Jumaýew bilen 1-2 ay täzelik ödürlemedi ve inni bolsa 3-nji hepdesi ýagny hepdede bir täzelik ödürläp rekordy döwýär. Täze klibi edil indiski komediýa kino gyzykly bolupdyr. तारों का चमकता कहना हो, तारों का चमकता कहना हो, फूलों की महकती वादी हो. Ahmet Orazow ýagny Azat Orazowyň ogly täze klip ödürledi Armut. Bu täzeligi uly auditoriýa kabul etmezligi mümkin. Ýöne meniň pikirim diýsen ütgeşik we diýsen bet bolupdyr. Maňa seredip gözüme menden gowluk, sen ipini hapa kagaz ýaly sowdum. Meýdin çaýna ýasamalan baryn kowdum. Saňa bro diýmesem diýmekmi doňdum. Maňa bu da gerekden. Enniki klip täzeligi DJ Bego we sebäp mesemälim. Klip ssenariýaly gowulupdyr. Bezedeli yürekleri kosemeli, soňy görnüp duram esemeli. Geçenlerim bar men olardan dälim, enne saňa degmedim. Kliplere dowam etýäs Mekan MB bilen Derde Derman. Bu aýdymyň tagamyna ýaşlar has gowduşlar we klipde öz bolşuly stil bar. Gece yatmalığım minni kadadı, yazılan aydımlar akıllığa sen maradı. Aramızda boşluğu gel ayrılı aradın. Bolulu has yakin, yekilik yadıdır. Bu soğuk şemar seni aklımda üflüye. Murat Öwöz täze klip ödürledi. Bu klibi Tarkanyň bir klibine ýatlatdy. Totu kuştarının sıfatlı, vaseden gıyıl hayfıdır. Yar dostlar, bir görüylüm mehrim alan hayfıdır. Ve has gyzyklysi Murat Öwöziň oňa muňa arsaýan videosy bar. Ony kliplerden soň görkezjek. Batyr Muhammedowdan täze klip ýigrenenler bar. Batyr Çapay bu klibini ýüregindäkileri aýdypdyr aýtýan. İşi düşenin dostu oldum, işi bitenin düşmanı. Yanlışmacık barenini, ettirdini pişmanı. Düşmanlarım köpülüptür, ağılıptır dostlarım. Indiki klip Sabranaman ve Kado Çekelep. Check it out, check it out, check it out, gel buradan ikilen. Check it out, check it out, check it out, gel buradan ikilen. Mara Durdiýewadan bir näçe täzelik akustik görnüşde we täzeliklerin biri Gyzy Aynur bilen. Sen seviji sözlerim, sen bana seredýän gözlerim. Elimden tutýan sen ellerim, men iň bagatly günlerim sen bilen ýanymda. Halipa Kakşaman Durdiýewden täze klip Söýemok diýme. Söýemok diýme
koyamo, dime baramo, dime yar. Göramo, dime feyamo, dime. Inni Elyas halkaydım taýmy täşütülgen dinleýijiler üçin bayram. Bir näçe aýdymy jany sesle ýerine ýetirdi. Men gogo näil soraw taýnadyň, kynmy ýa aňsat? Assalamu alaikum mediatymy, kimmäňizdi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Şöhrat Allah Nazarow diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başardy. Şöhrat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar ýene-de bir logika soraw şeýle. 4-üň 4 etsesiniň 4-den biriniň üstüne 4-ü goşsaň jogap näçe bolýar? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe kiýaldy men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, sag bolun. Naziri tegelinece dine berekella diýmek galya Nazir Habibowyň ýazgylaryny dinleýijilerine hödürläpdir. Senin gözleriň aşyk etdi. Sen gözlerim aşık etti, ezizim men, söýgülim sen, sen ışganda mecnun bolly, sen bolsan men ýanymda muda wagtly. Murat Öwe Tarkanyň aýdymyna kabul edip Tarkany Türkmenistandan salam ýollaýar. Şamak bu sanki olduk düzenin kölesi, hiç kalmadı eser umuttan, oldu olacak ölelim bari. Men bilýän Murat Öwe diýenimde siz kime örsaradyka diýdiňiz we gelin şo wejasyny göreliň. Yine de bir salaydayn men. Seredin men yine qara giydim. Men qara renkli gowerýän. Renkli dünýäňiz bar, sizin renkli durmuşyňyz men üçin gyzykly läldir. Gaýrat edin. Esasy zat men üçin. O ýürek, o niýetlik. Yine bir ötkeşik täzelik Mekan Ataýewoň ogly bilen aýdymy. Bu arada näme pikiriňiz bar dostlar? Başka da durunca o da salgını ver bana barcak çorbada. Sen başka da durunca o da salgını ver bana. Indi gelýän könleri ýatlaş hajyna Halipa Nurmuhammed Meredow ýatlama. Gözün açıp dünya gelin olany, coşalıp aydıma başladın toyly. Anva deleminni ginden adaly, teşne günleri hoşladın toyly. Anva deleminni ginden adaly, teşne günleri hoşladın toyly. Yine bir könleri ýatlaly Bayram Taganow, Gülşat Urdowa we Maral Durdyýewa söýgüli ýarym. Aşık men sana, kurban men sana, aşık men sana, kolum divana. Seyredim, sevgili yar, garagül yar, şiritir yar, seni vurmesin, yoktur kararım. Garagül yar, Gelli yar gelli, gelli yar gelli, seni vurmesin. Bir de aldamam. Indi gelýär tesirleri okuma şarjyna ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Mawtumly. Super media tama köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimi Salamu aleykum media tamışkarları alıp bayran işleriňizde we durmuşda diňe üstünlük, diňe öňe janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun tesiriňiz üçin aýratyn minnetdar.
Yine tesirimiz üýtgeşik ady bilen gepleşiňizi Eldar Ahmetowy çağırmaňyzy we oňa gyzykly soraglary bermeňizi haýyş etýär. Men gowurýan bagşym da sizden haýyş etýän. Eldar Ahmetow biz teklip etdik ýöne teklibimizi kabul etmedi. Bilýän gaty köpüňiz Eldar Ahmetowyň gelmesini isleýäňiz. Siziň özüňiz Eldar Ahmetowa ýazyp bize mihman bolmasyny isläp bilersiňiz. Belki pikiri üýtgär. Bizem Eldar Ahmetowyň gelmesini isleýär. Enki tefsirimiz Sadullah Recep. Salam meýetama gowy zatlar etýän işiňizde üstünlük arzu etýän Awganistan türkmenlerine salam bolsun. Hem türkmen doganlarymyza bizden hem Awganistandaky türkmenlerimize ullakan salam. Eniki tesirimiz borjak, jeyt has gyzyklat barýar. Şunýal tesirleri diýsen, kän okudum we gynandım. Men jeyt bilen jedel etdim. Şu bölümde 10 bölümünden geçmeli. Sizin gollaryňyz bilen 500 like'dan köp alsak, men onu geçýän. Men size inanýan, hananly like'lar tesirlere garaşýan. Yeni bir tesirimiz üýtgeşik ady bilen Maloyçuk Pro gatçyk o peredaça olupdyr. Täzelikler bilen dowam et. Yine Ruminiýadan alkyşlar berekeli. Bu dostumyzym Jeyt Nur gollapdyr. Sağ olun. Bizi her yerden görýän türkmenlerimiz var we biz buňa diýseň begenýär. Bizden hem size ullakan salam. Indi gelýär soňky tesirimize Sakir Buni. Salam meýetamy işiňizde üstünlük inniki sanyňda altyn saçly altyn gyza garaşýar. Altyn saçly altyn gyza geldi. Menem senden gollaryňa garaşýan. Dostlar, bu bölümde en köp halan täzeliňizi tesirlerde belläň. Men olsa şeýlelik bilen siz bilen hoşlaşýan, indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowjy terediň. Hoş, sağ olun. Mehmet'im, mene geldim. Täzeden. Jeyt Nur. Men gowurýarlar prosto diýer söz tapman ýazanoklar. Näme diýjeklerini noklarını wasbet ýadadylar da. Mekanem beýim aýdymçy oturup berdi. Men bir içimde bir aýdymçy bolma zaldy bar. Arzu var. Barsam mı? Çekelem. Indi gelýän halga. Tıkı. Ja. Gıygırcak vay. Teklif. Ve kanem bilen duyada daýsam kan. Ha? Dıgır. Ha? Gollaryňyza garaşýan. Men size inanýan.